Şünüller abaza milli siyahatçılık zorluğunda dincalış mövsümünün tamamlanma bilen sevitin transport üpçünçülüğü bilen bağlı bök hasta yitileşti. Yurdun dürlü sevitlerinden hazır denginin kenarında dincalmağa gelen münglörçü siyahatçı uçor otlu ve avtobus katna olarının çeakli dili öz velayetlerine aşıp bilmen kösönyeri. Bu yağday sevitte uçor biletlerinin satu bilen bağlı para berimin gülleb ösmeni himgetirdi. Bu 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 Balkın bu maglumat berdi. 30-njy awgustda dyn jalyşlary tamamlanan müňlerçe raýat welaýetlerini aşyp bilmän kösenýär. Olaryň aglawasy 1-nji sentýabrda işe başlamaly, büdjet işgärler bolup biziň aramyzda Lewap we ve Daşow gelen mekdep mollimleri ve orta hünär mekdepleriniň mollimleri bar diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Lewaply mollima aýtdy. Habarçymyz bilen söhbetde şolon syýahatçylaryň ençemesi otly ve avtobus biletlerinin düýünden tapdyrmaýandygyny, yönü para beren raitların uçura bilet satın alıp bilyendigin aydiyarı. Uçur biletinin devlet bahası 150 manat. Yani bu baha bilet satın alıp olmayar. 1500 manat para verten islan wagtyn uçup bolýar. Bilet üçin para bermeden uçur boş bolsa da, kasadaky işgärler bilet ýok diýip müşterilerin ýüzüni alyp goýup Bu ýagdaý barada kanun goýrujy edaralaryň şolsanly, mahamanyň işgärleri hem bilýärler. Ýöne olar bu bolýan zatlara gözüm ýarlar. Dip daşowda dolanma çalışan başga bir siyahatçı aýtdy. Habarçymyň maglumatyna görä, häzirki wagtda Balkan Levap, Levap Balkan aralygynda hepde-de bir uçur gatnawy bar. Ýöne buqatno bu gatnow din jarş mövsümning tamamlanan wagtında galyp bersede adaty günlerde de, de ilatyn talabyny ödep bilmeýär. Bizi dövlet yollanması bilen 10 unluk awada din jalmagy mezuri berdiler. Yollanma Covid test we belik resmi namalar üçin 1600 manat töledik. Mehmanxana diňe ertirlik naharyny berdi. Gün ortanlyk we agşamlyk naharlar üçin ýene de her gün 170 manat, jemi 1700 manat töledik. Mening alyan aylygym 1800 manat. Hökümet bizi mezuri diyen jalşa i verip şunça mana çıktı ettirdi. etdirdi. bizi kadary transport bilen öpçün edip vilayetlerimize iyi bilmeýärler. Dip lewaply mollima aýtdy. Onun sözlerine göre öylerine kaydıp bilmeyen siyahatçılar avadada galyan galiyan her bir günü üçün yeni koşmaçı, cay ve ağzık çıktacısını etmeli bolyarlar. Azatlık baydılanlar var Balkan Belayet Hakimliğinden ve onun transport seri işlerine göz ölçülü ediyen bölümünden komentari alıp bilmedi. Balkan velayetinin Turkmenvaşı şehrinin çeğinde, Hazar denginin kenarında yerleşiyen avadada, da iyul ve august aylarında adatı rayetler bilen bir hatarda ağlava dövlet emeldarlar ve büccet işerleri dinc janjal yarlar. Prezident Serdar Berdi Muhammedov şu ýylyň 8-nji iýulunda geçiren hökümet meclisinde ýurduň ýol başçylary 1-nji awgustdan 1-nji sentýabr aralygynda din jalma ruhsat berilýändigini aýtdy. Şonda olaryň ady çowul şiýaly Zähmet ruhsatynda awadada, arçmanda, ýylysuwda ýa-da ýurduň beýleki şypahanalarynda din jalýandy aýdyldy. Sewitde transport üpçünçiligi bilen bagly bökdönşlükler Tomus paslynyň 1-nji aýynyndan, syýahatçylyk mewsiminiň başyndan günleri devam ediyor. Eylül başında Avalada dincalıp öz yaşayan velayetlerine dolonmak isteyen Türkmenistanlıların yüzler çözü uçur ve otlu katna bilet tapıp bilmedi. Şonda uçur ve otlu biletlerinin gıçlığı hususu taksilerin bahasını keyin şahına çıkardı. Türkmenbaşı aşavad aralığı için taksi nırhlarının bahası 800 manattan 1500 manada gımmatladı. 2007. yılda Türkmenistan'ın önkü prezidenti Gurbanoğlu Berdi Muhammedov Hazar denginin Türkmen kenarı Avada awada milli syýahatçylyk zolagyny döretmek barada karar kabul etdi. Şonuň soňky ýyllarda Sewitde myhmanhanalaryň onlar çatı gurulyp ulanylmagy berildi. Soňky aylarda türkmen häkimetleri we döwlet media serişdeleri awada da türkmenistanlylaryň we daşary ýurtly myhmanlaryň dinjalma üçin ähli mümkinçiliklerini döredilendigini ýyl-ýyldan yığı täkrarlaýarlar. Ýöne olar syýahatçylaryň ýüzüwi transport kynçylyklary barada hiç mesele gozamaýarlar.